TikToker, bloger, SMM-leri aýaga galdyran we öz näme goşgulary, şygyrlary bilen tanalýan sungat ussady Kerim Hally bu gün biziň Akylly restoranymyzda myhmançylykda agzyn süýjedeli diýdik we öz elin dessertimizi sowgat edeli. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy janyň Hotmedeleň hoş geldiňiz mara. Hawa sag bol. Biziň Akylly restoranymyzda ýene bir gezek hoş geldiňiz. Köp sag boluň. Oturyň amca. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Sag Sagmy? Özüňiz gowmy? Hawa, Hudaýa şükür. Tüweleme TikTok platformasynda TikToker diýdi, SMM diýdi, bloger diýdi, hemmesini aýaga galdyrdyňyz. Hawa. Ene, senem SMM bolup gitýäňmi? Hawa, menem Akylly restoran SMM. Hawa, size hormatym uludyr. Hawa, janyňyz sag bolsun. Men sizi garalajak bolup ýa tankyt etjek bolup aýtmadym ýok taýda siziň käriňiziň hem bir özümem oglanlara reklama zat haýyş etseler, ana gül ýaly SMM-şikler bar, şolara haýyş edäýiň diýip bara. Aý sag bolam, sag bolam. Janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlik. Minnetdar amca. Halal gazanjyň utanjy ýokdur. Sag bolam. Biram ýekeje haýyştym bar hakykatdan hem sizi TikTokda, ine YouTube kanalyňyzda şu söýüp goşgularyňyzy zadyňyzy diňleýäs öz halkyň içinde-de, halk arasynda-da, il arasynda-da şeýle bir manyly goşgularyňyz bar. Sag bol. Bir setirini ýerine ýetirip beräý. Boldy. Bagt ahyr bu dünýä gelmegiň özem Hakyň nesibesini päklikde haklaň. Gara tüsse berer kir zadyň közem, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Diňe haram puldan baýamak mümkin diýip baý goňşyňa şübheli bakýaň. Ak kepderem gözüne oljadyr tilkiň, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Dosty synap saýlaň, sylaň ömürlik, Arkasyndan ýalan bähbide çapmaň. Kysmat namysjaňdyr geler öwrülip, Haýyşym, kalbyňyzy arassa saklaň. Allajan Sag boluň. Kalby arassa oglanlar bilen şeýdip bereketli saçagyň başynda ak ýylda duşmak hemişe nesip etsin. Minnetdaram sungatyňyz mundan beýläkde belentden belende owazyňyzam sag bolaň sungatyňyzda üstünlik. Sag bol. Minnetdar. Sag bol amca. Baýla. Biz Maryda. Tüýs ýürekden toýuňy gutlaýarys. Ene-ata bolmak ullakan bagt. Klasdaşlaryň adyndan ilki sözi hormat bilen mugallymyna berýär Şamyrat aga. Ine, adamlar, Alty aý mundan öň şul oglan potdişden daýawdy. Şul oglan ýöne LG Şafakdan kreditine 14 müň dollarlyk zat aldy. Ana şondan soňam men kredit ýapmak üçin otyr-da. Onda surata düşmäge çagyryň. TCL-de Jemalyň toýy mynasybetli aksiýa ýokmy? Bizden arzan ýer tapmaýanam şoň üçin elmydama sertifikatymyza garaşýar. Sag bol. Öz nobatyny aýdýar, ýyly mundan soňra TSL kompaniýanyň işgärlerine hemmäňizi gudalar, klasdaşlar, Şamyrat agamyzyň klasdaşlary, Şöhrat agamyzyň klasdaşlarynam tagta çagyrýar. Gudalarymyz üçin Türkmenistanyň estradymyz, meşhur sungat ussadymyz Mekan Ataýewiň şägirdi, Şeýh Arsyň toýuň ägirdi. Ýa, at duşy aýagy. Nirde şo gyz? Gel-la gyzym gel. Tiktokda daş edýäň malades. Ine. Tehnologiýa gaty gowy aýtdyň şony. TCL bara Ýaponiýaň özem şony ýaly tanadan däldir. Malades ýigit arma. Gowy ýagdaýlar. Malades görýäs tiktokda. Daş edýäň. Beýtde. Ajap bela. Jemal bagtly bol tutýan durmuş toýuň tüýs ýüregimden gutlaýan Allamjan oduň bilen girip külüň bilen çyk. Mysal, indi TSL-de Jemalyň toýy mynasybetli aksiýa ýokmy? Bizden arzan ýer tapmaýaňyzam şoň üçin elmydama TSL dükanynda garaşýan. Tehnologiýa. Sag bol. Öz nobatyny aýdýar, ýyly mundan soňra TSL kompaniýanyň işgärlerine hemmäňiz. Ine, indi, çagalar, men ýene gözüm daňýan, häzir şu ýerden geljek çagalaryň ýekän-ýekän kimdigini burnundan tanaýan, burnunelläp tanaýan. Häzir. Dört sany çaga gatnaşýar. Başlaýas onda. Ilki men daňýas gözümi. Aha, geliberiň. Hany maňa burnuňyzy görkeziň. Beý, be. Burun ýaman kyn eken o saçýan däl eken o. Durun tek, dur, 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 dur. Kim burnu? Emirhanmy? Boldy, tanadym. Hany? Ikinji. Kim gelýär? Ey ýene ýene Selim han maý? He? Turunte? Emir hanmy? Awa. Eziz hanmy? Awa. Eziz hanmy? Awa. Pardon. Hani? Ýene kim? Bulara boý kelte çykmaýmy? Şaperi? Şaperimi? Dämi? Bolýar. Şa Selim han? Bolýar, bar git. Ýene biri, dördünji. Anaýmyň burny? Burny nirde? Şuň burny. Trüntek. Hey. Basyrlatlar. Hey. Diri adam getirdiňiz mi? Hey, gurjak ablo. Bas. Ýene ýaňky maýby? Ha? Trüntek. Nädip peri? Bildinmi? Boldy. Çagalar, indi serediň, indi ýekän-ýekän suw berjek size. Şuňky oýna gatnaşanyňyz üçin. Ine. Oglanlar geliň. Ine bi. Berzeňňi, berzeňňi suw, berzeňňi kolasy. Saňa. Bu dene. Berzeňňiň kolasy. Ine saňa. Ine Eziz han häzir çalşyp berjek. Ine, ine Eziz hana. Bu-da Şaperä. Berzeňňi. Bu-da maňa. Hany, çalşyp berýär häzir. Hany, açalyň hany. O, hany berzeňňiň suwundan içeliň hany. Noş bolsun. Ýene oýnumyzy dowam ederis çagalar, garaşyň bolýarmy? Bolýar.